Öňem kisan goňşy bar eken, bire gurupluja, biri bolsa pukara ýaşaýan eken. Ýa-ni pukaraňam 7 sançy agasy bar ekeni. Olam günni görmek üçin her gün oduna gidip, odun ýygnap, bazyra gidip satyp, şoň bilen maşgalasyny ekleýän ekeni. Ýa-ni baý goňşysam, munyň garyp ýaşaýanyny bilip, hemişe kömek etýän eken iýiçgide. Bu günlerde bir günem ýa-ni baý goňşysy öz işleri bilen 6 aýlyk öýünden daşa gidýär. İşleri bitirip 6 aýdan dolanyp gelýärdi. Gelinden sonra ýa-ni hili gowçuluk mı sag salamatmy, goňşulygymyzdan gow sagaman gezip görmü dik soraýar bolýan şonda gelin aýdýar. Goňşulygymyza merwetde öýdýän bu günlere hasam gowamyňdy, eti ýerler. Özüm arada oglumyzam olaram myhmançylyk etdi bolýan, eti oturan ekenler ýa-ni hödür kerem etmändirler bizim oglumyzda diýär. Ýa-ni baý adamym geň galýada ýa-ni goňşusyna duşanmakdaýdy. Şeýlerak ýagdaý bolup geçipdir bolýan, goňşy men düşünmedimle. Mehman kabul etmedik ýaly edipsiňiz meň oglumy diýip nägilelik bildirini şonda garyp goňşysam aýdýar. Goňşyjan, eger oglum bizden gaty gören bolsa, ýökelän bolsa, meni bagyşla diýär. Sen ýok wagtyň bolup geçen zatlardan gurrun göreýin. Men agyr kesellap oduny atnap bilmedim. Öýde de pulum mutordy, iýbiçke mutordy. Aşlykdan ýaňady, gyzlamyň biri çydaman ýok boldy. Soň men aýaga gallym, işläp başladym bir günem oduny barýakam, ýolda bir ölüp ýatan eşek gördüm. Eşek görübem, ýanky ýogalym gyzym ýadyma düşüp, men muny gowsa alaýyn. Şunu iýmesek çağalym, beýlek çağalymyň ýogalaýmasyn aşykdan ýaňa diýip, ýanky eşegi öýe alyp gaýdyp, şol eşegiň etini ip börs. Olan günlerde bir sen oglum bize myhmançylyga geldi bolýan. Şonda içimden aýtdym, bu eşek kimler üçin haram, kimler üçin bolsa halal. Biz üçin halal bolsa da goňşymyz üçin halal bolmak bolýar. Men sen ogluma ol eşegiň etini hödür kerem etdirmedim, özüm etmedim diýär. Şonu ýanky baý goňşysam gözünden ýaş akyp öýüne gidýärdi. Gynanjyndan ýaňa özüniň haja gitmek üçin jemläp beren barja puluny çykaryp ýanky garyp goňşysyna berýär. Soň haja gidilýän wagt geçýär bolýan. Bir gün ýanky baý goňşysynyň ýanynda owaň adamlary gelip haç ziýaratyň, haç bardyň kabul bolsun diýip ýanky dile getýärler. Bular düşünmedim men haja gidemem oga diýip geň galýar bolýan. O näil giden ok, biz bilen namaz okuduk. Sen ähli haç bardyňy ýerine ýetirdiň, wadatlyň ählisini ýerine ýetirdiň ahyryn diýerler. Şonda ýanky baý goňşysam, şol eden hereketler üçin Allah Taalanyň oňa haç bardylaryny kabul edenligini göz ýetirýär. Netijanem ödün çykar.